Salam gadyrly watandaşlar! Biziň Balkanly watandaşymyz Allaberdiýew pygamberi enhemeşnikler tarapyndan saklapdyrlar. Ony başga bir jenaýat işi üçin çagyryp, bikanun basjak bolýarlar. Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowa ýüzlenme. Siz köp kitap ýazdyňyz. Eger köp kitap ýazmak üçin gaty kän okamaly. Eger okan bolsaňyz, filosoflaryň ýazyp giden setirleri bar. Wsё wozwraşaýetsa. Ýamanlygam, gowulygam. Şonuň üçin ony unutmaň. On beş ýyldan bäri bu haksyzlyklara çydaman, özüniň şahsy pikirini, arzy-şikaýatlaryny aýdany üçin siz hiç kimi bikanun basmaga hakyňyz ýok. Allaberdiýew Pygamberdige we Taganowa Dursultana azatlyk, olaryň hiç hili günäsi ýok, olar biziň gahrymanlarymyz.